Bize Maru vilayetine mahsus olan milli tagamlar barada görüň berýär. Biz häzir Maru vilayetiniň Sakarçagy Tramyň çaşgyn geňeşliginde ýerleşýär. Bu ýerde ajaýyp, ýagny tabiatly ýerler bar. Şu ýerde de çopon goşunda taýarlanýan işlekli tagam barada görüň bermek makul bellik. Bizim söhbetleşme Sakarçagy Tramyň ýaşaýjysy Türkçe. Salam alaykum. Armanda ine Türkçe şu ajaýyp tabiatly ýerde Maru vilayetine mahsus olan şu milli tagamyň taýarlanşyny tamaşaçylarymyza höwürleýär. İlk bilen işlekli tagam taýarlamak üçin ot ýakmaly. Ot ýakmaly ilki. O ýanky bişirmeden öňürtü 5-6 saat öňünden ýakyp odu şeýdip çägäni gyzarmaly. İlk bilen şu çägäni gyzarmaly ot. 6 saatyň dowamında taýin bolýar. 6 saatyň dowamında taýin bolýar. Türkmen halky datly tagamlar taýarlamana diýsen ustat bolupdyr. İşlekli hem halkymyzyň ümür söýgül tagamlarynyň biri. İşlekli çopon tagam hökmünde de tanalýar. Çoponlar işlekliğini çäge gömme usulüne bişirýärler. Ol iňňän tagamly bolup lezzetli ilýär. Gapyralary ýerleşdirdik, gapyralary ýerleşdirip bolandan soň şeýdip gapdandy içine şeýle gıpmeli bolýar. Şu görünüşinde. Bolandan soň şeýdip üstüp gatlaky ne yapamıza birini alsar ýa-da durasına su bilen kojup su çaýman şeýle. Meslekimden taýin boldy. Indi çägämi ataymasy barly. Birini köýüne aýryp atyberelim. Ha şeýdip çägämi birine köýüp aýyrmaly. Gömümden soň 10 mutfakdan soň gömüni ýasap şeýle ýankydan galan hamyna şeýdip göp ýasamak. Göp ýasamyzdan soň 10 mut geçen soň goýamyzdan soň 10 mut geçen soň ýagny 1,5 metr gaýnap duran suw soň içine goýýar. Goýamyzdan soň göwüň alndan gaýnap durmak üçin goýýar göwüň. Yak koyun çayam birini arasalap koyumuz koymalı oraya. Şeyden ortasına yankına koyumuza göre düşeceğiz. Yağdayı da koyuyoruz. Burasını şimdi berkiteceğiz. Bir koyumuzdan sonra yanlış yerlerinden aşağı yerlerine çay barmalı uçunun bu koçuk yerine un tepesi. Hep ikisinin aranın hepine hiç arasacak olur yani un bilen çek berkiteceğiz. Un bilen berkiteceğimizden sonra birine yankı çayam yazar şey. Yaş mutfağıma bolly, bolundan soň ýanky 1,5 metr guýmaly suwumuzy gaýnak suw şeýdip guýmaly. İşlekli tagam bişip taýar bolýança günüm ýaşdy. Giň tehranyň howasy hasly jana lezzetli. Ine de işlekliğinin gömülen gumdan çıkarmalı wagtam boldy.
işlekli tagam datly bolup köp sag bolsun. Aýda taýýarlap bereniňiz üçin. Sağ olun.